Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4-5 oktyabr aralygynda Özbekistana amal eden resmi saparynyň çäklerinde transport, suw taşyjyjy teknologiýalar, aragatnaşyk ulgamlary, bilim we medeniýet ýaly pudoklary hem öz içine alýan iki taraply 23 resminama gol goýuldy. Owganystandaky ýagdaýlar maslahat edildi. Mundan başga Berdimuhammedow Özbekistanda ýaşaýan türkmen diasporasynyň wekilleri bilen duşuşdy. Şeýle-de ýurdun odolky awtoritar lideri Islam Kerimowyň ýadgärligine gül destelerini goýdy. Özbek prezidentiniň Medeniýet edarasynyň maglumatyna görä, bilelikdäki gol goýulan dokumentleriň arasynda işbir toparlaryň wekilleri üçin wiza amallaryny ýönekelişdirmek baradaky lalasyk we 2004-nji ýylyň 19-njy noýabryndaky raýatlaryň özara tiýaklary baradaky lalasygy üýtgetmeleri girizmek baradaky tesirnama hem bar. Özbek tarapynyň resmi beýanatynda iki ýurdun telekiçileri üçin amatly şertleri döretjekdigi we milletara taýlasy berkitmäge hyzmat etjekdigi aýdylýan bu lalasyklaryň nähil tertipde amal ediljekdigi aýdynlaşdyrylmaýar. Ýatlatdyk azatlyk ensemi ýyllaryň dowamında serket ýakyda ýaşaýan özbekleriň Türkmenistandaky garyndaşlaryna barmak üçin ýeňilleşdirilen wizalary almakda kynçylyklary çekýändigi. Şeýle-de serhedin aňarsyndaky türkmenleriň demirazlykdaky goňsuzynda ýaşaýan ýakynlaryna barmakda bürokratik päsgelçilikler, sultanda pary peskesi bilen hem ýüzbe-ýüz bolýandyklary barada habar beripdi. Saparyň çäklerinde Mirziýoýew Özbekistanda häzir 200 000 hem aşy türkmen milletli adamyň ýaşaýandygyny ma'lum etdi. Munyň bilen baglykda 5 oktýabrda Berdimuhammedowyň adyna berilen Güňortanyk naharyna resmiler bilen birlikde Özbekistanyň durly künjeklerinden gelen türkmen diasporasynyň wekilleri hem gatnaşdy. Özbek prezidentiniň edarasy olaryň arasynda awraýly ýaşulularyň bilim, medeniýet we saglyk pudugynyň dagy wekilleriniň bolandygyny, şeýle-de olaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň pugtalanmagyna goşun goşýandyklaryny belledi. Emma Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekler barada maglumat berilmedi. Azatlyk radiosy ýurdun daşawy we lewap sebitlerinde ýaşaýan etnik özbekleriň pasport almakdaky kynçylyklary, işe ýerleşmekde duş bolýan meseleleri, şeýle-de özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbugatyň ýokdugy barada habar beripdi. Gol goýulan dokumentleriň arasynda türkmen özbek terhetýaky sowdasy zowlugyny döretmek, telekiçileriň arasynda izgiderli gatnaşyklary guramak, harit öndürjüleriň sergilerini geçirmek baradaky lalasyk hem bar. Saparyň dowamında Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 7 aýynyň jemleri boýunça iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygynyň $230 million deň bolandygyny, şeýle-de ýeňil senagat, maşin guruluşyk, newit himiýa, owa hojulugy we guruluş seriýetleri ýaly ugrlarda import şertnamalarynyň 194 tanasynyň belligi alnandygyny ma'lum etdi. Даже несмотря на пандемию, у нас товарооборот только лишь увеличивается, и причем нам отрадно. Mundan başga da gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmenistanyň Merkezi Aziýadan Günorta Aziýa elektrik energiýasiniň iýerilişini artdyrmak boýunça meýilnamalaryň çäklerinde Özbekistan bilen hyzmatdaşlygy isleňleşdirmäge taýýardygy hem ma'lum edildi. Galy bertede Aşgabatyň Özbekistan, Türkmenistan Hazar deňizi uruw boýunça soňra Gara deňiziniň portlary arkaly Ýewropa çykmak bilen ulug ýollaryny östürmek boýunça bilelikde işlemäge taýýardygy hem aýdyldy. Prezident Mirziýoýew bu taslamanyň uly geljeginiň bardygyny aýtdy. Мы с туркменскими друзьями также намерены задействовать уникальный потенциал морского порта Туркменбаши. И это очень даст свой большой, серьезный, реальный результат наших взаимоотношений. Это будет нам взаимовыгодно и Узбекистану, и Туркменистану. Gepleşikleriň barşynda Owganistan bilen serhet ary çäkleri bolan taraplaryň ikisi de Owgan halkyna ynsanperwer kömegi bermekde we ýurtdaky sosial, ykdysady we infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlyk etmek barada hem ulalaşdylar. Berdimuhammedow Tişenbe güni Türkmenistana dolanmak üçin Daşkendiň aeroportuna uğramazyndan ozal Özbekistanyň ozalky awtoritar lideri Islam Kerimowyň ýadgärligine gül destelerini goýdy. Türkmen medeniýeti adam hukuklaryny berk çäklendirmekde, garşy pikirlileri basyp ýatyrmakda tanqidlanan Kerimowy hakyky watançy we özbek halkynyň beýik ogly hükmünde häsiýetlendirdi. Maglumat üçin aýtsak, adam hukuklary boýunça halkara hasabatlarynda ýyldan-ýyla Türkmenistan we Özbekistan iň ýaramaz görkezijili ýurtlaryň sanawynda ýerleşdirilýär.